Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäheriniň çäginde yerleşýän Avaza şäherçesinde täze yeňil taksi awtologlarynyň onlarçasy peýda boldy. Bu waka Azatlyk radiosynyň şäherçedäki döwlet taksileriniň könüleşendiği baradaky maglumatlarynyň ýa gabat geldi. Bu aralykda Türkmenbaşyda müşterilere hyzmat edip başlan Avazanyň öňkü taksilerini dolandyrýan sürüjüler döwlet tarapyndan kesýitlenen gündelik plan borçnamany dolup bilmeýändiklerini aýdýarlar. Avaza şäherçesine Toyota Corolla kısmly yeňil taksi awtologlarynyň 50-si berildi. Ak renkli täze taksileriň müşterilere hyzmat edip başlamagy bilen ýüze golaý täze iş orny hem peýda boldy. Bu iş orunlary 2 smen üçin niýetlenen. Dip habarçy 28 dekabrda aýtdy. Bu barada döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdelerinde häzirlikçe maglumat göze ilmeýär. Ýöne ministrler kabinetiniň şu ýylyň 23 sentýabrynda geçirilen mejlisinde Türkmen Awtologlary Agentliginiň Toyota Corolla kısmly yeňil taksi awtologlarynyň 150-sini satyn alandygy elan edilipdi. Ýatlasak Azatlyk Awazadaky döwlet taksileriniň könüleşendigi we olarda taksometrleriň ýokdugy barada geçen tomus aýlarynda bir näçe gezek habar berdi. Sürüjüler taksi ulaglaryny öz hasaplaryna awatlap, ätiýaş şaýlaryny hem öz hasaplaryna satyn alýandyklaryny aýtdylar. Häkimetler taksileriň tehnik ýagdaýlaryny öwrendiler we şondan soňra sebite täze taksiler iýerildi. Dip habarçy belledi. 2007-2010 ýyllarda öndürilen Hyundai Elantra kısmly öňkü sary taksiler indi Avaza goýberilmeýär. Häzir bu taksiler Türkmenbaşyda müşterilere hyzmat edýärler. Ýöne bu taksileriň sürüjüleri gündelik plan borçnamanyň aşy ýokurdygyny we onu dolup bilmeýändiklerini aýdýarlar. Olar munyň sebäbini Türkmenbaşyda bäsleşleriň, ýagny hususy taksileriň köpdigi bilen düşündirýärler. Sary taksileriň sürüjüleri gündelik 350 manat plan borçnamany ýerine ýetirmeli. Ýöne şäher ýaşaýjylarynyň köpüsi hususy taksilerden peýdalanýarlar. Muňa hususy taksi ulaglarynyň arzan bolmagy bilen bir hatarda olaryň täze we arasy bolmagy hem täsir ýetirýär. Köp müşteri köni taksilere minmek islemeýär. Dip sarı renkdäki taksi uloňy sürüjüsi aýtdy. Onuň sözlerine görä köp sürüjü döwlet taksilerine berilýän benzin talonlaryny satyp ýa-da müşterilerden aşy köp pul sorap gündelik plan borçnamasyny ýapýar. Sürüjüleriň arasynda gündelik plany dolmak üçin mihmanhanalary gelýän erkek mihmanlara tensiwdasyny edýän gyzlary tapyp berip, goşmaçy gazanç edýänler hem bar. Kärhana ýolbaşçylary gündelik plany dolup boljakdygy ýa bolmajakdygy bilen gyzyklanmaýarlar. Bu bolsa sürüjüleri gazanç etmegiň bir kanun ýollaryny gözlemäge iterýär. Dip sürüjü sözüne goşdy. Azatlyk baýdalanlar barada ýurduň çäginde taksi we awtobus hyzmatlarynyň ýola goýulmagyna gözegçilik edýän Türkmen Awtologlary Agentliginden kommentari alyp bilmedi.